Belki meni turmaya basmakları mümkün. Belki meni sessizce yitirmekleri mümkün. Çoň üçin iň esasy güýçli aktivizme başlan döwrüm 2021-nji ýylyň awgust aýyndan soň başlady. 2021-nji ýylyň 1-nji awgustundan konsulstwaň öňünde biz öz düşünjämizi aýtmak üçin hem ýollaryň açylmasy üçin we watandaşlar pasportsuz kösenýänligi üçin jöne bir basym açıklama diýilýär türkçe. Şol etmäge gidipdik. O taýda bir näçe kişi uruldy, men şol sabna bıçaklandım. Şondan soň Türkmenistanyň adalatsyzlygyny hakykatdan ýurtdaşlykda göz ýitirdim. Şondan bäri aktivizmime dowam etdim. Türkmenistandan çıkmamızın sebebi 2017-nji ýyldan soň biraz kynçylyk başlady. İşsizlik, firmalar köpüsi Türkmenistana ýapalyp başlady. Menem 2019-njy ýylda Türkmenistanyň Türkiýe çykmany işlemäni öz niýetime dupdum. Türkiýe Türkmen bilen asyl taryhy seredende biz hemmemizden Türk bolup geçeriz. Bize yakın devlet deyip, hem bizim kan bağımız deyip, Türkiye'ni sayladım. Ve sosyal medyalar, sosyal platformalar, internet uygulamaları açık olan son, her kim arkayan rahat gürleyen son, bizim yuvaş-yuvaştan Türkmenistan düzeltecek olsak, gürlemeli, çudatları, kynçylyklary dile getirmeli diýip düşünje bilen internet uygulamalarına diýip pikir etdim. İlki aktivistliğe başlamda sosyal medyalarda öz düşünjelerimi aýtdym. TikTok diýdi, YouTube diýdi. YouTube'larda çykyş etmezdim, kommentariýalar ýazýardım. TikTok'larda Dursultan Taganma efir alyp barýardy, girip öz düşünjemi aýtdym. We ýene şoňa meňdeş aktivistler çolar gollaýardym. Şeýle pikir etdim de. Kaçandan köpçülük üçin ihlas edende, köpçülük üçin ihlas edip olganda sen gadryň bilinmejek bolsa, sen kıymatyň bilinmejek bolsa, gymmatlygyň bilinmejek bolsa, näme üçin özümüzi orada atyp dörsýip aktivistlikden näme üçin sowdum? Çünki gördüm, baktım, sen gadryň bilýän ýok, sen kıymatyň bilýän ýok. Halktan näwile boldy. Öz durmuşyma dowam etmäne başladym, öz işlerimi etmäne başladym. Men edil häzirki wagtda Türkmenistana baraýan ýagdaýda maňa näme garaşýar? Men hiç ony gözüme getirip bilemem. Çünki adalatsyzlyk häzirem dowam etýär. Belki meni turmaya basmaklary mümkün. Belki meni sessizce yitirmekleri mümkün. Çoň üçin çekinýär Türkmenistan. Türkmenistanyň egerde söz azatlygy, din azatlygy, sosyal medialary, adalatçylykly döwri ortaga goýup şol siýasatlary dolu açyk adamyň erkin azat pikirini aýdyp ýurdun içinde parçalar döretmäne, şertleri döretmäne ruhsat berse Türkmenistana dolanyp gitmäni niýet etýän. Edil häzirki döwürde men ofisant bolup işleýän kafede. Kafemize gelen müşterilere hyzmat etýän, gülüşýän, derişýän, tanışýan.
Käbirler bilen pikir alışýar.